Kahraman arkadağımız bir yerde şekerin ikinci tapkırına yerine getirilen işlerin şekil tasamalarından tanıştı. Bir yerde görkezilýän şekil tasamalaryň atarına arkadaş şekerinin polisiýa müdürlüğünün, polisiýanyň yol gözegçilik gullugynyň we awtologlaryň teňki ýagdaýyny anyklaýyş hemde hatawa alış gullugynyň binasynyň, arkadaş şekerini gurlayan muzeyiň içki bedek işleriniň, onuň sergi bölümleriniň yerleşik yerleriniň çizgilary bar. Kahraman arkadağımız görkezilýän şekil tasamalaryny synlap, olary bir näçe belliklerini aýtdy we degişli düzeltişlerini girdi. Sonra Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matbuatynyň başlygy Kahraman arkadağımız bir de Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky arkadaş şeheriniň gurulşygy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Uradowyň we arkadaş şeheriniň häkimi Mehmedowanyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onuň başynda hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça durmuş maksatly ýol ulug düzümine degişli diskalardy we beýleki urlarda ulanýan halkara derejesinde ikrar edilen renkleriň görünüşleri, olary ulanmagyň aýratynlyklary bilen baglanşykly meselelere garaldy. Elegem Kahraman arkadağımız bir yerde köpçülikleriň gurulşyk işleri bilen bir katarda Türkmen halkyna maksus asylly işleriň ýokary derejede alınıp barylmagynyň ähmiýetini ünitjekdi. Munyň özi ýaş nesilleriň watançylyk, wehmetýörlük we tahabatly topraga bolan söwgi esasyna terbiýelenmegine uly ähmiýetlidir. Kahraman arkadağımız Tezi şekerin gurulşygynyň ikinci tapkyrına bina edilýän diskalaryň we onuň ýanyşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagy, onuň ähli çäkleriniň we ýollaryň aşyklanyş ulgamynyň häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelmegi babatda digerli maslahatlaryny berdi. Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımız hemmelere kefiýetleriň wezipeleri awra bilen ýerine getirmekde üstünlikleri arzu etdi.